Amnesty International guramasy ýyllyk adam hukuklar hasabatyny çap edip, ýene bir gezek dünýä ýüzünde adam hukuklar ýagdaýynyň yaramazlaşýanlygyna üns çekdi. Dünýäniň 159 ýurduna syn salýan hasabatda dünýä liderleriniň barhakan millionlap adamyň hukuklaryny bozýanlygy ýa-da adam hukuklarynyň baskylanmagyna göz ýumýanlygy öňe sürilýär. Amnesty International Türkmenistanyň pikir we söz azatlygyna girden gazaply çäklendirmelerini saklap galýanlygyny aýdýar. Tutsok aslında saklanılan we azatlykdan mahrum edilen adamlar gıynadylar we gazaply daraşylmagyna tezewar etdiler. Käte bu olaryň ölüm bilen gutart diýip hasabatyň Türkmenistan bölüminiň başynda aýdylýar. Şeýle-de hasabatda Türkmenistanyň zorlukly ýitirme edilmeler we türmelerde daşarky dünýäden doly üzgünlikde saklamak meselelerini çözmek üçin hiç zat etmeýänligi aýdylýar. Prezident Berdimuhammedow fevralda 7 ýyllyk möhlet bilen gaýtadan saýlandy. 98% sesarly. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň missiýasy saýlawlaryň geçirilişini düýpli düzgün bozulmalaryny ýüze çykardy. Ýurtda ykdysady krizis çuňlaşýar diýip hasabatda ilata berilip gelinen ýeňillikleriň ýatyrlyşy, döwlet edaralarynyň aýlyklaryň gijikdirilişi we pul ýetmezçiligi hem bellenip geçilýär. Geçen ýyl Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň, ombudsmanyň wezipesi döredildi. Emma parlamentiň bu wezipe prezidentiň hödürlen kandidatlaryndan saýlap almagy Ombudsman institutunyň garaşsyzlygyna şübhe döretdi. Ýurtda söz metduga azatlygy bolmady. Adatça ýaşyrynlykda işleýän we daşary ýurt nesirler bilen hyzmatdaşlyk edýän garaşsyz jurnalistler ýanylmalara we tutsak edilmelere tezewar edildi. 2015-nji ýylda tutsak edilen we neşeli derman saklamakda aýplanyp 3 ýyl azatlykdan mahrum edilen garaşsyz jurnalist Zapar Mehmet Nepeskuliýew şinlik hem türmede otyr we bar bolan maglumatlara görä ol ölüm howply keselden ejir çekýär diýip Amnesty International belleýär. Hasabatyň adam gynamaları we beýleki ýowuz daraşmalary baradaky bölümini tutsaklykdaky türkmenistanlaryň ýüklenýän jenaýaty boyun almaklar üçin ýygyderli gynalýanlygy we urulyp ýenjilýänligi aýdylýar. Fevralda Jenaýat kodeksiniň dürli maddalary esasında 18 adam Türkmen mektepleri we Fethullah Gülen bilen guman edilýän baglanşyklar üçin tutsak edildi we olary 5 ýyldan 12 ýyla çenli ýyl kesildi diýip hasabatda bu adamlaryň deslapky tutsakhanada juda agyr şertlerde saklananlygy aýdylýar. Şeýle-de olar bilen bile tutsak edilen 19 adamyň gynawlar we urup ýençmeleri wagtyny ölenligini saklamagy esasyň bardygy bellenilýär. Halkary Güney Geçiş Guramasy iýun aýynda JSD garnaşlaryna berilen tutsak Aziz Gafurow mysalyna salgylanyp türkmen türmelerinde tutsaklaryň juda horlanyp ölýänligini öňe sürýär. Aziz Gafurow soňky ýyllarda häkimiýeti eýlemek maksady bilen dilli uçmak, konstitusiýon gurulşy zor bilen üýtgetmäge çagyrmak, milli we din düşmançylygy meçe bermek aýplamalaryny aýplanan köp sanly dinarlaryň biri diýip hasabatda edilýär. 2002-nji ýylda şol wagtky prezident Sapar Muratniýazowyň janyna kast etmek finansyny aýplanyp, uzak möhletli türmäge basylanlaryň adyndan 80 sanynyň nirede we nähili ýagdaýda saklanylýanlygy geçen ýyl hem belli bolmady. Ýöne 2017-nji ýylda türmede ýok bolan ozalky resmiýleriň 3 sanynyň jesetler garnaşlaryna berildi diýip hasabatda edilýär. Şeýle-de Halkara Güney Geçiş Guramasy geçen ýyl Türkmenistanda adamlaryň ýaşaýyş hukuklarynyň köpçülikliğin bozulanlygyny belläp geçýär.